Eý diýme samsyk diýme sen. Abdy näme Abdy daýymy be şu Abdy daýy däl-a. Aýdymyň ady näme? Sözler şoňkymy? Aýdylana Krasnowatdan aýdylypdyr. Imperator tama predator. Dikkat ýere muňa näme sözde seretde. Kim? Bu aýdymda diýä imperator tema predator diýä. Dur sen jeza etme garaş. Ýo jeza ýok. Näme üçin? Bolýa näme jeza normalny jeza ber. Garaş bir min. Ýene ugratýaň boldy. Soňky oýun oýnaly onda seň bilen. Bolýa. Ekranda hemmämiz bile bas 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 bas. Indi Yslamdan galýar sesi. Yslam kim utup bilipdir ki bu zamana kadar biz utalyň. Ýa otur otur masgara boldum arkaýyn bol. Bize menem ýeke seň bilen PK etýän arasynda bir göwnüm üçin utýa utýa genelde utulýa. Başgasy bilen ediber sada bermeli la düýn maloý bilen edipsiňä. Olam seň dostuň bolany üçin etdim la oýun normalde tanamaýan bolsam etmeýädim oň bilenem. Aý ediber oýnat sen. Olam erbet eken ýöne ýalňyş muňuş zatlar diýipdir öýtýän karoç. Aý bilemok gowy gördüm zat diýipdir. Näme? Gowy gördüm zat diýipdir aýdym akkaunda goýdýa çet bir Wideo zat düşüp goýsam ýörärmikara bir aýdym bilen? Görse dogry gören bolsaň näme diýen bolsa aýtda. Salam gelin. Aýagyny barlap görerin ertir dagy bir pikirlenip näme etjegimi bilemok. Nämäni? Ýok şu aýdym bilen bir wideo düşmeli diýip otyryn-aý nähilek wideo Bir düşerin. aýdymyň bardy ha-ha-ha-ha men geldim näme näme diýip o aýdymyň dowamy. Läýli läýli bol täzeden aýdyp ber hany. Şeý dälmidi ýa? Dur bir dakika. Bir minut. Ha, böyle ýazýaň. Ha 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 men geldim böjekler näme näme bir zatlar aýdym aýtýan. Ha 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 men gel karol geldi diýip. Bolýa saňa seret Jeza. Jeza saňa türk öýde türkmen köýnek barmy? Bardyr polibom. Ýok. Goýaýda nüzel ýok o bärden hiç hili ertilen bardyr ol boý bu türkmen köýnek. Ýok, gerçi çynym bilen ýok. Ýaglyk barmy öýde ýaglyk? Ýok. Aý aýda bolmazmy? Aýda aýda ýadadyň ýokmy wapşe? Näme işletsin türkmen köýnek? Pomahym bardy. Ola gelin bol diýjekdim-de saňa bir gelin bolşuňy görjek boldum nälik bolýa gelin bolsaň. Oý, ony ýeke sen görüp bilersiň, başga hiç kime görkezmeýän. Näme üçin? Ýok, efirde näme? Näme üçin millete ony görkezeýin ki, görkezmeýän ony. Ýok, a biz köçä zada çykmaly bolarsyň-a gelin bolaňda. Hudaýa şagalaň gory. Hä ýo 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 karol geldi möjek ýaly sesimden belli näme günde toý bärde şagalaň gory şon ýaly aýdymyň bardy hä. Spasibo. Awoý çiks. Em nol ýedi agam barmyň em nol ýedi. Masgara etdiler a bu gün. E bir oýnam barsa Süleýmany alyp utup bolmazmyka agam. Erbet etdiler a bu gün. Dört nol, dört sany jeza berdiler agam. Nirde agam içim gysýar meň. Nastreniýam ýok agam ýanyňa baraýyn-da. Al, okey, okey. Süleýmana aýdaýyň dastam gelýär diýip, Allajan. Daýhan aga garaz atma we üýş. Diňe agam ýöne, diňe soňunda kusur bar. Al, saklaýma-daýmasagam. Bilgeşleýin edýärler. Menem bilýän welin näme edeýin bilgeşleýin etselerem çyn bilen etselerem. Görýäňiz-ä bar. Kim soraýar toýumyz haçan diýip. Indi toýumyzy belläýeli haçan boldugyny aýdaýaly. Sag boluň. Sen gowy görýäniň, söýýäniň zadyňy ynandyraňok entäk. O men-ä sen aňyrda, men-ä bärde 7-24 öýde öýden çykamok, bir gyz bilen görşemok, bir gyz bilen ýazyşamok. Bir Oýsa gyz sen bir ýerik gideňde restorana gitmişdiň, suratyňy çekip atdylar maňa. Goýsana, şunuň bilen diýýäňmi? Hawa. Hudaý bady? Walla. Hudaý bady? Näme üçin Hudaý bar diýeýin, bir bolsa men saňa ss-ni alyp ugratjak. Goýsana, men gyz, gyz, men obşi restorana gitýän adam däl, men öýden çykamok-a, diňe Restorana gidipsiň, restorana gideňsoňam Bilemok, nirde näil durduň. Biri bilen gürleşip durkaň suratyny çekip maňa atdylar. Oýun etme sen indi. Men restorana gitýän nädir arkaýyn bol sen. Ýo waýn çekmek üçin waýn çekmez zada giden bolsam gidendirin a tak restorana gidemok. Gitmediňmi? Eska fotodan surat almak üstüme eska fotodan ugra. 70 dakika spasibo. Wow, sana çok büyük bir ceza. Gel. Bak şimdi senin cezana. Ne biliyor musun? Sana söyleyeyim. Agam Sana söyleyeyim 70 TK mı? Lan bu benim abim aslında benim abimdi bu bana atıyor da. Bak şimdi sana e, en büyük cezayı söylüyorum. Bir Evet. hafta bak, bir bir hafta boyunca et şöyle ne şumat Laura diýip ýazyp dur ha. Ha? Bir hepde boýunça-da, karoçe şu gün günlerden dördünji gün, dördünji güne geçdik. Indiki dördünji güne çenli en büyük jeza olarak hiçbir kyzla PK atmaýjaksyň. Ýok. Diňe bana diýýäň-dä. Eý. Dyn, dyn, dyn. Dur şu baş ikinji jeza näme? Haýyr, men ýekeje üç jezaň ýerine ýekeje jeza şo. Tyn tyn tyn, tyn tyn tyn. Näme boldy garalary basdy. Yani ops bir hepde men efire basyp oturjak adamlar razy boluň nesip edenden gowy günlerimiz geçdi men bir hepde dynç alyşda. Razy boluň janyňyz sag bolsun Allajan sizi gowy görýän. Ýöne gyz bolmasa men ýok diýip efir ýapyp çykýan. Bolýa okey. Niye onça adamlar bar efir etmek üçin niye gyzlar mesela? Netýän netýän ýo aý gyzlar bilen efir etmeliler ta iň iň samsyklykdyr şu gyz bilen efir etmek. Bence-de. Ýa Süleýmany ýa Sapar birlerini alyp Seret her kim şumat chatdaki her kimem görüp oturandyr şony.